Ne kadar oğlanla va, karger oğlanla. Usta, geç kar, ya şuna mendeş. Biz işimiz bilen, namaz edebimiz bilen. Emme öýüňe ýetiýe yok. Denanasy tamam açık bolup, sini bilen çay getirýär, nahar getirýär. Bir lehzi gözdiýet görsek, ýalaň aç bolup gelýär. Ahun walla şogun biz namaz okymýasdyr. Ýanky näme diýip etmeýär? Bular karger adam, gaýnatam diýär ki bular diýip innemeýär. Allah Taala gaýnataňa ýaşyndymandyr. Erki adam beraberine yubdine vel yadribne bi khumurihinne ala juyubin qursanız örtün her kim bolsa. Karger bolsa ya karger bolmasa diýmendir ki. Ya meselen öýde bu zatla ýadyny çynyň, işi ýok bu zatla bilen. Özün meselen sadalyk bilen etýär, bir de günahkar. Ya özüne bir imany zäif, bir de günahkar. Her zatdan çeýmedasyň günahkar. Şowun biz namaz okyp bilmeýärdi. Şowun denanamyzda çäwlalasymyz gelmeýär diýär. Näme diýip? Şeytan gözüne ovadan kökü diye. Yoksa öz denanasının yüzden mirçidi der akıyım. Valla bir aşkalın bir mesele. Nauzubillah. Öz denanasının yüzden mirçidi. Emme haram olup görünüp, emme in fakir çoğun namaz okuyup bilmeyenler, denanasının vuruşup da bir dat mümküsüzlük kendisine getir. Zulüm demin nişi. Görün hikmeti, Allah Teala kursanız örtün musulmanlı arameşte yaşasırla deyiptir. Bes yankı şeytir keziyen denana, oğrun bir günahı var. Lep musulmanlığın kalbinde nuri iman uğurlağı oti. Ondan çireyim, täze Yahud Mesihli himmeti üyüşüp, madde var. Biz musulmanlı bilen urşup görmeýän gipdir. Bir jidany denana, bir jidany qyýdoglanyň ruh seritini yarım marş ýere çeksek, 1000 däne top tankdan bile peýda etkendik. Top tank nämesin, wurar ýykar gider däne. Emma ýanky namazdan goýýar. Hudaýyndan da şart diýär. Biz ondan rahatda bir kase arak bolsa, ya birci däne qyýdoglan ya denana bir ýalygyn bir yarım marş ýere çeksin. 1000 däne topdan gowy diýip aýtýarlar. Qarardatnamalaryny başy.